السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق آدم من سلالة من طين ثم جعل نسله من ماء مهين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون صدق الله العظيم Rahman we Rahim bolan beýik Perwerdigarymyz, Halykymyz, Mälikimiz bolan Allahy Züljelal hemmämiziň edýän taat we ybadatlarymyzy, haýyr dogalarymyzy, din ugrunda bolýan oturyşyklar, bernamalar, fikirler, niýetlerimizi öz fazly keremi bilen uly dergasynda kabul etsin. Emniýet we jan saglygy başymyzdan aýyrmasyn. Dinimizde, dünýämizde, ahyratymyzda af we afiýet bersin. Dini klaslaň, oturşyklaň berekedine hemmelerimizi ähli hanabadalarymyz bilen iki dünýäde baş ýokary etsin inşallah. Pygamberleň ýaşaýşy Taryhy Enbiýa klaslarynyň Üçülenji bölegi, üçülenji jelesesi. Geçen hepde aýdypdyk, Allah tebareke we taala Adam atany alty merhelede halk etdi. Deslap ýerden bir gysym toprak, soňra ol palçyk edildi. Palçyk goýuldy, gaw edip çesbendegi tapyp-da bir-birine ýabşyp goýulandy. Hudaý tebäreke we taala dördülenji merhelede öz belakeýf eli bilen oňa şekil berdi. Soňra goýuldy, gowy edip gurydy, soňra-da ahyryn merhelede içi boşadyldy. Indi atamyz Adam aleýhissalam bir bijan, biruh jeset bolup, gewre bolup ýaty. Hudaý tebäreke we taala 40 ýyllap şu haletde goýdy, raha etdi. Heýwere heýkelli, heýbetli 60 gez 30 metr oň boýy bar. Fereşteler ýanyndan geçertdile, oň heýbetinden, heýkelinden bir az gorkartdyla. Iblis aleýhillâne-de fereşteleň içinde ýaşap ýe. Bir-de Adam ataň o tasyna geçertdi, bu tasyna geçertdi. Nämeden çüri ýaradyldykä, hakykaty nämekä şuň diýip şuny biljek bolup, Lakad hulikta li emrin azim, bir uly işden çürim ýaradylan bolmaly seň özüň, bir gürrüň-ä ba-ha diýertdi. Bir gün daşyndan aýlanyp ýäkä, bir daşyndan kakyk gördi, taňk-taňk ses etýä. Içine girdi, içi boş. Fereştelere diýdi, gorkup ýermäň diýdi. Hazreti Enes ibn Malik radıyallahu teala anhu rivayet etýär. Lemme sawwarallahu Adem fil cenneh terakehu ma şa'allahu en yetruke. Hudaý tebareke we taala Adam ata surat berip şekil berende öz halan wagtyna çenli Hudaý taala ony şu haletde goýdy. Fejaale iblisu yutifu bih yanzuru ma huwa Iblis aleýhillâne şonda daşyndan aýlanýardy, o tasyna geçýärdi, bu tasyna geçýärdi, nämedigini biljek bolýardy. Felemmâ ra'âhu ejwef, arafe ennehu hulika halkan lâ yetemâlek. Rawâhu Muslim rahimehullah. Ohm gördi içi boş, Eý fereştelere gorkup ýermäň diýdi. Bula içi boş, özüni saklap bilmeýä, bi durup bilmeýän mahluk diýdi. Ýagny şehwetiň gürrüňi gelende, nebsiniň isleýän zatlarynyň gürrüňi gelende, weswese edip muny aldap boljak diýip şo pikire, şo duýga düşdi şo mahal musulman doganlar. Gözläň, heniz atamyz Adam ata jan berilmäkä Iblis aleýhillagna nagadar muny tejziýe-tehlil etýä, berresi etýä, niresinden baryp aldap boljak diýip şo mahaldan şuny ýoldan çykarmaň fikrinde. Köne duşman-da, garry duşman. Hudaý tebareke we taala aýtýar, Inneş-şeýtane lekum aduwwun fettehizuhu aduwwa. Innemâ yed'u hizbehu liyekûnû min ashabis-sa'ir. Eý bendelem diýýär Hudaý Taala, şeýtan siziň duşmeniňizdir. Duşmen tutunyň şony. Ol öz yzyna düşen öz guruhlaryny jähenneme äkitjek bolýar diýip aýtýar. Iblis aleýhillagna şo tada bir gürrüň aýtýar, Emä le in sullittu aleýk le ehlikennek we le in sullitta aleýe le asiyennek. Men saňa üstem çykylsam, saňa galyp bolsam, musellet bolsam-a hökmän seni heläk ederin, ýok ederin diýýär Adam ata. Heniz jan berilmäkä. Ýok, sen maňa üstem çyksaň-da, diýeniňi edip bermerin, saňa asy bolaryn, naferman bolaryn saňa diýip aýtýar. Tefsiri Ruhul Beýanda Allame Ismail Hakky şu aýalarda bir gürrüň getirýär. Adam ataň şu jerýanynda Iblis aleýhillâne Birnäçe fereştele bilen bir wagt şu Adam ataň göwresiniň biruh, bijan ýatan göwresiniň deňesinden geçip barýarka, tüýkürdi diýýär Adam ata. Tüýkürigi Adam ataň garnyna düşdi. Hudaý tebäreke we taala fereştelere destur berdi, şoň tüýkürigini aýryň Adam ataň bedeninden. Ýonup aýyrdyla bir oýuk boldy, şu mahalky ynsanyň göbegi diýip aýdylýany şol musulman doganlar. Şol Iblis aleýhillagnaň tüýküren ýeriniki aýryldy şo palçykdan Hudaý tebäreke we taala iti ýaratdy. Itde üç sany hasiýet gylyk bar musulman doganlar. Ynsana beter wefadar. Ynsana öwreşikli, ynsanyň gapysynda, öýüniň gapysynyň agzynda ýaty, ursa, ýenişse, aç saklasa, hor saklasa-da, ýene ynsanyň daşyndan aýlanyp du gurugyny bulaýlap, şol ynsanyň palçygyndan, Adam ataň palçygyndan ýaradylansoň ynsana onsa ulfet kän diýip aýtýar ulamalar. Ikilenji hasiýeti, Töwereginden, ýanyndan geçip barýan adam hiç zat diýmese, ugruna habar atmasa-da, ony başarsa ýarjak, üýrüp du, hawlap du, howalajak. Iblis aleýhillagnaň şol tüýküriginiň eseri şo diýip aýtýarlar. Gije ta daňyň bäri ýanyna çenli, daň atýança ýatmaýar, uzak gije oýa, o-da fereşteler şo Iblis aleýhillagnaň tüýkürigini aýryp elleri degenseň, şo hasiýet gylyk itde ba diýip aýtýarlar. Şu tada bir muhim nokta bar musulman doganlar. Itiň gürrüňi geldi. Şer'i mukaddes iti tenha üç zatdan çürimşi saklamana ejaza berýär. Mal garaň bamy, goýun guzyň şolary gorymadan çüri. Ikilenjisi, ekiniň ba, haýýadyň ba, ýer-ýurduň ba, şoňa bir negähban sakçy bolsun diýip. Üçülenjisi, şekardan çüri, awdan çüri, tula tazy diýip aýdylýandyr, şondan çüri. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Haýsy bir adam şu üç zatdan gaýry hedef bilen iti saklasa, fe innehu ýenkusu kulle ýewmin min amelihi kyratun. Şol adam ike şu üç zatdan gaýry zatlardan çürim iti saklaýar, şoň eden ýagşy emellerinden günde bir kyrat kemelýär diýip aýtýar. Kyraty ulemalar Uhud dagy ýalak ulakan zat diýip tefsir etýärler. Indi özüňiz pikir ediň musulman doganlar, şu wagt biziň jowan-u nowjawanlarymyz, hatda gyz-oglanlarymyz köçelerde, bazarlarda gujaklaryna. It alyp şeýle iti göterip ýälle, yzlaryna süýräp bälýä, ýa maşynda ýanlarynda oturt ýälle öýde diýseň şeýle, şu üç zadyň haýsy birine girýä? Mahzy oýundan çüri, ýa-da ol kafyrlaryň yzyna düşüp-de şolary ol gu tutup şeýdip saklamaýallamy? Hatda Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem bir mübärek hadysynda aýtýar, Haýsy bir öýde ýersiz ýerden ýönekeý ýaňky üç zatdan çürim bolmany it saklanýan bolsa, şo öýe rahmet fereşteler gelmer diýip aýtýar musulman doganlar. Şeriat iti uruň, ezýet beriň, ýenjiň, öldüriň diýip aýtmaýar. Belki ne tenha it, belki beýleki heýwanlarda bolsun her gaýsynyň haky bar, olar bilen mähriban boluň diýip aýtýar. Hezreti Ebu Hüreýre razyýallahu teala anh Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden hadys rowaýat edýär. Pygamberimiz gürrüň berdi diýýär, irki zamanlarda, geçen ummatlarda bir faheşe, bir teleke, betkare zenana batdy. Bir ýoldan geçip barýarka, bir guýaň daşyndan bir it aýlanyp, Şol ot yssyda, gyzgyn hawada suwsuzlykdan tebsiräp, dili sallanyp, ýeri ýalap, leh-leh edip dutdy. Ýaňky zenana baryp-da öz köwşi bilen guýudan suw çekip, ýaňky iti gandardy. Hudaý tebäreke we taala fegafara leha, şo zenanaň günäsini geçdi, şo eden işi sebäpli diýip aýtýar. Hatda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Fethi Mekgede Mekgäni feth etmäne gidende on müň sany sahaba batdy ýanynda. Müň sany, 500, 2000-iň gürrüňi däl musulman doganlar. On müň däne sahaba batdy pygamberimiziň ýanynda. Ýolda barýakäle, ýolda şolaň öwünde bir it ýaty. Ýanynda güjükleri bilen, çagajyklary bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mebada şo ite atlaň aýagy bilen on basalanamasyn, düýele oňa ezýet beramasyn, naýzalar, şemşirler oň özüne we çagalaryna, güjüklerine degamasyn diýip, 10 müň däne sahabaň ýoluny üýtgetdi musulman doganlar. Şeýle heýwanlaň haklaryny, olaň hukuklaryny biz şeýle raýat etmeli diýip aýtýa. Emme şu şeriat bize aýtýa, şu itiki siziň araňyzda ba, şoň sarkyty nejis diýip aýtýa. Şoň agzyndan akan suw, agzy degen zat nejis bolýa, haram bolýa, bedeniňe degse, egin-başyňa degse, eger ýuwmasaň, o bilen namaz okyp bilmeýäň. Şu üçi, ýaňky iti üç zatdan çürim saklap bilýäň. Gaýry zatlardan çüri saklasaň, şeýle günäler bar diýip aýtýar. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Min husni islamil mer'i terkuhu ma la ýani. Bir adamyň musulmançylygynyň gowlugyndandyr, dininde dünýäsinde peýda bolmajak zady äpbermekligi, terk etmekligi diýip aýtýar. Indi bir az pikir ediň. Iti ýöne oýundan çüri, keýfine hoşgüzeranydan çüri saklamaklygyň şeýle bir zararlary bar bolsa, ol bir ynsanike iti başga bir it bilen uruşdyrmadan çüri saklaýar, aralarynda musabaga goýupda olaň tamamy bedenlerini gyzyl gan edip, ýaralamadan çürim saklaýar, oň ýagdaýy näjere bolmaly musulman doganlar? Hatibe Bagdadi öz kitabynda Hazreti Ebu Hüreýre radıyallahu teala anhudan hadis rowaýat etýär. Mel'unun mel'unun men agra beýne behimeteyn. Hudaý Taalaň länetine giriftar bolandyr. Hudaý Taalaň rahmetinden daş bolandyr. Mel'un adamdyr. Kim? Bir adam ike iki sany heýwanyň arasyny küşgüripde uruşdyrýa, çe it bolsun, çe horoz bolsun, çe beýleki heýwanly bolsun. Ol heýwan keplemeýä diýip, o bi işleri etmeli däl musulman doganlar. Keplemese-de haky bar, belki heýwanyň haky şaýat ynsanyň-da hakyndan güýjüräk bolsun. Ynsanyň hakyny iýseň, zulm etseň, beýlesine geçip, şeýlesine geçip, aýagyna ýykylyp, aglap-eňräp şaýat razy edip bolsun. Emme ol iti näjere razy etmeli musulman doganlar? Biziň Fetawaýy Bezzaziýe diýen kitabymyzda bir gürrüň getirýär, hemişe ýadymyzda bolsun. Ýuhasamu zaribul haýwani la biwejhihi. la bi wejhihi illa bi wejhihi. Haýsy bir adam ýersiz ýere, hiç bir bahanasy bolmany, delili bolmany bir heýwany, haýsy bir heýwan bolsun, ursa, kyýamet gününe Hudaý tarapyndan bir dawager şu heýwanyň hakyny almana tikiljek, şo bilen dawa ediljek diýip aýtýar. Ýuhasamu zaribul haýwani la bi wejhihi. Hiç bir urmana bir bahanasy ýok, delili ýok, ýersiz ýere heýwana ezýet berýär. Şol küşgürip-de, şolary uruşdyrmak-da şuňa gelýär-dä musulman doganlar. La bi wejhihi. Ýöne bir ýerinde käde diýeniňi etmeýär, käde urmaly bolýar, oň işgäli ýok. Illa bi wejhihi. Onda-da ýüzüne urmaly däl diýip aýdypdyr. Ýüzüne ursaň, ýene-de kyýamatda sen bazhast hesap ediljek musulman doganlarym. Bir tesewwur ediň, pikir ediň, Adam ata şeýle bir heýbetli göwre, 30 metr jennete adynda şeýle bijan bolup ýaty. Jennete adynda Hudaý tebärek we taala şoňa jan berdi, şo tadanda ýere kowup goýberdi diýip aýtýar kitaplar. Hudaý tebärek we taala indi muňa ruh üflejek bolýar. Öz ruhundan. Fe iza sawaytuhu we nefahtu fihi min ruhi faqa'u lehu sajidin. Öz ruhumdan üflejek diýip aýtýar. Şondan çüri Musa Kelimullah bir wagt Adam ata bilen Mele-i Alada göňde sataşyp-da oklaşanlarynda Musa pygamber diýdi Adam ata, Ente Ademu ebul beşer. Ellezî halakakallahu biýedih we nefeha fîke min ruhih we escede leke melâiketeh we allemeke esmâe kulle şeý. Sen adam dämi sen? Tamamy ynsanlaň başy. Ol ynsan ike, adam ike Hudaý tebärek we taala öz eli bilen ýaratdy, öz ruhundan saňa üfledi, Öz fereştelerini saňa sežde etdirdi, tamamy zatlaň adyny saňa öwretdi, sen şeýle bir beýik şahsyýet magamly ynsan dämi diýip aýtýar. Adam ata Hudaý tebärek we taala ruh üflände, ruh bedenine asanlyk bilen girmedi diýýär, kynlyk bilen girdi. Hudaý tebärek we taala aýtdy, Kynlyk bilen girdiň, şu bedenden çykmaly wagtyňda-da kynlyk bilen çykarsyň diýip aýtýar. Adam dünýäden ötjek bolanda sekeratul mewt, ölümiň ajylygy gelýäni şondan. Äwwelin jaýyke, äwwelin ozbike Adam ataň bedeninden ruh girdi, jan girdi, kellesi. Kellesine ruh girende, jan girende asgyrdy diýýär Adam ata. Şonda Elhamdülillah diýdi. Hudaý tebareke we taala-da Rahimekallah diýdi. Adam ataň äwwelin keplän kef, äwwelin sözi ke, äwwelin kelemeyi ke agzyndan çykdy. Elhamdülillah. Wagan oýlanyşmaly ha. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Elhamdülillah ýer gögüň arasyny sogapdan doldurýar. Hemme ýagdaýlarda Elhamdülillahi ala kulli hal. Çe kynçylykda, çe hoşlukda Hudaýa tamamy ýagdaýlarda saňa hamd bolsun. Adam ataň deslapky aýdan sözi. Hudaý tebärek we taala Rahimekallah diýdi. Şondan adam ogullaryna sünnet bolup galdy. Asgyran Elhamdülillah diýip, eşden adam-da Ýerhamukallah diýmeli. Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem mübärek hadysynda aýtýar, Hezreti Ebu Hüreýre razyýallahu taala anhu rowaýat etýär, Haýsy biriňiz asgyrsaňyz, Elhamdülillah diýiň. Ýanyndaky eşidip duran dogany, dosty Ýerhamukallah diýsin. Ýerhamukallah diýende asgyran adam Ýehdikumullahu we ýuslihu bälekum diýip aýtsyn diýip aýtýar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ulakan bir sünnetleriniň biri. Hakkul muslimi alel muslimi sit. Bir musulman musulman doganyna alty haky bardyr diýip aýtýar. Şoň birisi Iza atasa fehamidallaha feşemmithu. Musulman doganyň asgyryp Elhamdülillah diýse, şoň Elhamdülillähini eşitseň, Ýerhamukallah diýdi aýt, şeýle jogap ber diýip, Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar. Şuny hanawadelemize, ogul-gyzlarymyza şu sünnetler ýitip gitmesin, öwredeýli musulman doganlar. Asgyranda oň gulagyndan çekip, barmagyny dişledip, bu hurafatlary öwretmäýli. Şo pygamber sallallahu aleýhi we sellem şeýle öwredipdir, asgyran adam Elhamdülillah diýsin, eşden adam Ýerhamukallah diýsin, ýene asgyran adam Ýehdikumullahu we ýuslihu bälekum diýip şeýle aýtsyn diýip aýtýar. Şu zatlary öwredeýli. Adam ataň ruhy gözüne ýetende behişdiň miwelerini gördi diýýär. Garnyna ýetende ajykdy. Heniz ruhy dyzyna ýetmäkä omzyp şo behişdiň miwelerinden iýjek boldy. Hudaý tebäreke we taala hulikal insanu min ajal diýýäni şi. Ynsany howlukmaçlykda, ajelede ýaradyldy diýip aýtýar. Heniz bedenine kamil ruh girmäkä, jan girmäkä şo behişdiň miwelerini elini uzadyp şondan alyp iýjek boldy diýip aýtýar. Şeýdip, şu merhelele bilen Hudaý Tebärek we Taala ynsanyň hylgatyny tekmil etýär, kamil bir ynsan bolýar. Bir gysym toprak indi görýän, eşidýän, kepläp bilýän, derko, şuurly, akylly, el-aýagy gymyldaýan bir adam bolýar. Katre-katre nurundan jemgy melekleriň baryny bir eziz adam ýaradyp, barçaga jan eýledi diýýär Magtymguly şan. Hudaý tebäreke we taala şol bir gysym topragy ke adam diýip ýaratdy, şunda bir geň-geň äzalary goýýar. Lekad halaknal insane fi ahseni takwim. Şu ynsan diýen mahlugy behterin şekilde ýaratdyk diýip aýtýar. Hem daşy, hem içi Hudaý tebarek we taala muny awadanlaýar. Geň-geň ozuwlary goýýar. Arka diýen uluw berýär, ynsanyň bedenine bir sütün bolsun, paýa bolsun, ynsanyň bedenini dik saklasyn, beýleki heýwanly ýalak başy aşak bolmasyn, iýip-içenini agyzlary bilen iýip-içmesin, belki oturan ýerinde halan zadyny eli bilen alyp agzyna salsyn. Şeýle bir ynsana keramet beripdir. Garyn goýýa iýýän içýän zatlaryna gap bolsun. Kelle goýýa tamamy hawaslary şonda goýýa. Görmek, eşitmek, ýa keplemek, ysgamak. Iki sany göz berýä, dünýäni, dewerek daşyny tomaşa etsin. Gözüň üstünde kirfik goýýa, ol gözi hafadan, möý-möjekden saklasyn diýip. Iki sany gulak berýä, Hudaý tebärek we taala döwerek daşyndaky sesleri eşitsin diýip, oň içinde bir ajy suw, ajy ýag goýýa, oň gulaga möý-möjek girmesin diýip. Gözläň musulman doganlar, bir gysym toprakdan, gumdan ýaradylan mahluk şi. Ýüzüniň ortasynda burun goýýa, iýýän-içýän zatlarynyň ysyny derk etsin, ehsas etsin diýip. Bu birde daşardan täze hawa içerik iberipde teswiýe edip dursun, içerisiniň hararetini gyzgynny sowuk saklap dursun diýip. Hudaý tebärek we taala şo ynsan diýen mahluga agyz berýä, oň içinde bir bölek dil diýen et goýýa, ýüregindäki tamamy isleglerini döwrek daşyndaky adamlara aýdypda eşitdirip düşündirip dursun. Dil saýrap du gymyldap. Her herfi öz mahrejinden her kelemeler çykaryp otomatik emmä ynsanyň habary-da ýok. Dil bilen iýýän içýän zatlarynyň tagamyny bildirýä. Agyzda diş goýýa. Iýýän-içýän zatlaryny awratmaly bolsa, döwmeli bolsa, kesmeli bolsa, düýplerini gaýym edip, uçlaryny tiz etýär, kesgir etýär, akja reňkde ol üstlerini, başlaryny deňje edip, äýnuhu bir durra ýakut düzülen ýalak edip şeýle owadan edip goýupdyr. Hudaý tebäreke we taala ynsanyň agzyna iki sany dodak beripdir, ynsanyň agzyndan, dilinden, dişinden muhafazet etmäne. Hudaý tebäreke we taala şol gumdan, toprakdan ýaradan mahlugynyň kellesini saç bilen, ýüzüni sakgal bilen, oň gözüni gaş bilen şeýle owadanlap goýupdyr. Ynsana akyl berýär, hafyza berýär, oňa magz berýär, moh berýär. Hatda danyşmentler aýtýar, ynsanyň hafyzasy bir million gigabaýt şeýle. hafezesi bar ynsanyň zat sygýar diýip aýtýar. Ynsanyň ol magzynda, hafezesinde, ol muhundäki bolýan ameliýatlar, ol ittilaati ke alýa, iberýä, eger şu bärki desgala bilen ynsan şony etjek bolsa bir ulakon şäher gerek şo desgalary salmana, emmä Hudaý tebarek we taala bir azajyk ýerde şuny jaýlaşdyryp goýupdyr. Ynsanyň gaýgysyny, gamyny, oň hoşlugyny ýüzünde goýýar. Adamyň ýüzünden bilip bolýar narahatlygy, hoşlugy. Ondan soňra Hudaý tebärek we taala batynda bir äzalar ýaratýar. Her haýsy öz işi bilen, her haýsyna bir mesuliýet berýär. Ynsanyň içinde bir mede diýen zat goýýar, iýen taamyny hezm etmäne. Ynsanyň içinde kebet, bagyr diýen bir zat goýýar, iýen taamyny ol gana öwrer ýalak, gana tebdir eder ýalak. Onda dalak goýýar, onda öt goýýar, kolliýe goýýar, şol kebediň hyzmatynda şoňa kömek bolar ýalak. Ynsanyň bedeniniň tamamy ýerlerinde Hudaý tebärek we taala damar goýupdyr, şol ynsanyň ýüregi, kalby şol gany pompaž edende tamamy bedenine gan ýaýradyp durar ýalak, täze gan iberip durar ýalak, ynsanyň bedeniniň her ýerinde Hudaý tebärek we taala damarlary goýýar. Ondan soňra el-aýak diýen bir zat berýär. Äjip bir işleri bilen, bi eliň barmaklary, epgitleri, mefselleri, dört barmak bir ýaňada bolup, başam barmak bir ýaňada bir zady tutjak bolanda, aljak bolanda, açsa üsünde zat goýup bilýär, ýymsa özüne bir haleti defai, uruşmana bir muhafez etmäne bir alet bolup bilýär. Barmaklaryny ýymsa zat tutup bilýär, içinde zat goýup bilýär. Ýa aýagynyň uzuwlarynyň bi beýleki äzalarynyň geň-geň zatlary ki her gaýsyndan gürrüň etjek bolsak, saatler, belki günler, belki hefteler, ýyllar gerek. Ulamalar näme diýýär? Lew zehebna ila en nasife ma fi ahadi hazihil a'zai minel ajaibi wal ayat lenqaza fihil a'mar. Ynsan käde-käde oturyp özi pikir etmeli. Eger biz şu ynsanyň bedeninde, kalbedinde, göwresindäki äzalary ýeke-ýeke, mundäki geň zatlary, mundäki gudratlary, muň etýän işlerini, mundäki neşanalary, mundäki ejazlary biz aýdyp bir towsif edip düşündirjek bolsak, onda omurlar munda teý bolupdy, omurlar geçer gider, biz başarmarys diýip aýtýar. Şondan çüri Hudaý tebäreke we teala aýtýar, Senurihim ayatina fil afaqi we fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Biz döwerek daşyňyzda neşanalarymyzy goýandyrys. Öz wujudyňyzda-da neşanalar goýandyrys. Bi el-aýak, bi ozuwlar, göz-gulak, bi içimizdäki äzalar Ta biziň haklygymyz belli bolar ýalak. Şeýle bir hemme zady başarýan, hemme zady bilýän, şeýle bir Hakimi mutlak bolan Hudaý tebärek we taala şu ynsany ýaradyp durow diýipde, ynsan käde-käde şuňa pikir eder ýalak. Eý, musulman dogan, pikir et bir gusum toprakdan ýaradylan zat-ha şi. Akyl edip du, derk edip du, pikir edip du, görüp du, eşidip du, kepläp du, saýrap du, ýörüp du, tamamy işlerini bitirip du. Hatda ynsan şol hafezesi bilen, şu akly bilen bir geň-geň zatlar ýaradyp durmanmy? Göňde uçmana hawapeýma uçan ýaradyp du, ýerde ýörimäne motor maşyn şeýle gatarlar ýaradyp şeýle bejerip du. Şol Hudaý tebärek we taalaň beren hafezesi, beren akly bilen musulman doganlarym. Ýene bir nokta başda-da Adam ata Hudaý tebärek we taala öz ruhundan üfläp jan berdi. Bäzen awamun nasyň arasynda bir gürrüň eşidilýär. Magtymguly şan aýdypdyr, Saz bilen sohbeti ýaman görmäňler, Adam Hawa bena bolanda bardyr diýip aýtýarlar. Adam atany Hudaý tebärek we taala ýaradanda, şol ruh bedenine girmejek bolanda aheňk bilen, saz bilen girdirildi diýip şeýle bir gürrüňle bar. Şi eslo esasy ýok puç gürrüňle musulman doganlar. Ne aýatdan delil bar, ne hadysdan, ne senetli taryh kitaplardan. Saz, aheňk, bir rowaýatda Hezreti Şis pygambar ki gürrüňi geler, Adam aleýhissalamyň ogly şoň wagtynda döräpdir diýip aýtýar ulemalar. Bir rowaýatda-da Hezreti Dawut aleýhissalamyň wagtynda şeýle döräpdir. Hezreti Dawut pygambaryň heý bir ýokumly owadan sesi batdy diýýär. Zebur diýen kitabyny okymana duranda, uçup barýan guşla, düzdäki heýwanla, ynsanla, jynla hemmesi şoň sesine höwes edip aşyk bolupda, döwereginde üýşüp gymyldaman gulak asyp durartdyla. Iblis aleýhillane, şeýtan şo tada fikre düşdi. Hä, şi ses bilen adamlary üýşürip gümrah edip azaşdyrsaň boljag-ow diýip, şol Dawut aleýhissalamyň sesiniň ritminde, şoň notlaryndan istifade edip-de, aheňk diýen, saz diýen zady bejerdi. Tefsiri Teberide şeýle gelýär, Ve ma sana'atiş-şeýatinul mezamira vel-berabita we's-sunujet we's-sunuce illa ala asnafi sawtih. Şeýtanlar bi aheňkleri, sazlary, bi tamdyralary, bi alate lehw la'b musykylary şol Dawut pygambaryň sesiniň ganunynda, şoň notlaryndan, şoň ritminden istifade edip şeýle bejerdiler diýip aýtýar. Bes ýaňky aýdylýan gürrüň Adam ataň ruhuna, Adam ataň bedenine ruh girmeli bolanda Hudaý tebärek we taala aheňk bilen, saz bilen girdirilipdir diýä bir biesas gürrüň. Aheňk diýýäni, saz diýýäni şeriatda bir haram zat musulman doganlar. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Sawtani mel'unani fid dunýa wal ahira. Iki sany ses bardyr, dünýe we ahyretde länet edilendir, Hudaý Tagalaň rahmetinden daş edilendir diýip aýtýar. Mizmarun inde ni'me we rinnetun inde musibe. Rawahu Bezzar rahimehullah. Imam Bezzar rahimehullah rowaýat edýär. Hoşlukda bir aýdylýan, gygyrdylýan aheňkler, sazlar Hudaý Tagalaň dünýe we ahyretde länet edip goýan sesi we narahatyda, musybatda nowhegeri edip, ses edip aglanylýar, şeýle bir goşgular aýdylýar, şi-de Hudaý Tagalaň dünýe we ahyretde länet edip goýan zady diýip-de Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar. Ibn Mesud diýen sahaba razyýallahu taala anhu aýtýar, Aýdym-saz ynsanyň ýüreginde nifagy ösdürer, nifagy döreder, hemçenanike suw oty ösdürişi ýalyk, ekini ösdürişi ýalyk. Emme Hudaý Tagalaň zikri, Hudaý Tagalaň ýady, Subhanallalar, Elhamdulilläler, Allahu Ekberler, salawatlar, istigfarlar ynsanyň ýüreginde Imany ösdürer, hemçenanike ot ýaňky suw oty ösdürişi ýalak, ekini ösdürişi ýalak diýip aýtýar. Bir wagt Ibn Mesud diýen sahaba razyýallahu taala anhudan soraldy diýe, şu aýa barada Auzu billahi mineşşeýtanirrajim we minen nasi men ýeşteri lehwel hadisi liyudilla an sabilillahi bigaýri ilmin we ýettehizeha huzuwa. Hudaý Tagala aýtýar, Bir ynsanla bar adamlardan lehw hadys, biderek gürrüňler satyn alýar, adamlary şo bilen azaşdyrmadan çürim. Şuň tefsiri näme, lehw hadys diýýäni, biderek gürrüň, teleke gürrüň diýýäni näme diýip soralanda, El-gina, wallahillezî lâ ilâhe illâ hu diýip üç gezek tekrar etdi diýýär. Şu aýaň mefhumy, tefsiri, şu aýdymlar, sazlar, aheňkler, musigylar Hudaý bilen kasam bolsun diýip üç defe kasam içdi diýip aýtýar. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Buistu bi kesril mezamiri we katlil hanazir. Men pygamber edip iberildim, şu aheňkler, musigylar, aýdym, sazlary men şular döwüp, şolaň aletlerini döwüp-de doňuzlary öldürmeden çürim, şu zatlary ynsanlaryň arasyndan aýyrmadan çürim diýip aýtýar. Tamamy kitaplarda şu aýdymçylar, şu sazo, aheňgo şulara şeýtanyň azançysy diýip aýtýar musulman doganlar. Hatda bir geň gürrüň, haýsy bir ýaňada aheň aýdylýan bolsa, haýsy bir ýaňada sazo şular ýalak musigy aýtdyrylýan bolsa, şo tada üýşýän şeýtanlary ynsanlar görseletdiler. Şo tak şol jezp bolupdy, şo äheňgiň, şo musigyň daşyna üýşýän şeýtanlar, jynlary ynsanlar görseletdiler, şo gören ynsanlaň hemmesi ýüregi ýarylypdy, sekt edip ölertdiler diýip aýtýar. Bes, bi Adam ataň wagtynda bamyşdyk, bi ýalan gürrüň musulman doganlar. Äwwelen Magtymguly şan diýýäni bir öwlüýä adam. Magtymguly şanyň sözlerinden däl bi. Jebbar Aun Tahyr aýtýar, Gaýyby diýen bir adam aýdypdyr muny diýýär. Ondan soňra taryhy lahazyndan-da saz, aheňk bula Şis pygambaryň wagtynda ýa-da Dawut pygambaryň wagtynda tapylypdyr. Ondan soňra-da bar Adam ataň wagtynda bamyşdyk diýeýli şuňa. Ýokmuşdyk, bar bamyşdyk diýeýli. Karar däl ki her zady ki Adam ataň wagtynda bar bolsun, biziň-de dinimizde halal bolsun. Adam ataň wagtynda ol erkek oglan gyz oglan bilen ikisi iki dogan, aýal dogan bilen erkek dogan izdiwaç edip bilýärdi. Emma şer'i islamda haram dämişi. Adam ataň wagtynda şeýtan-da batdy. Emma şeýtanyň ýol ýordasy dogry däl, şeýtan siziň duşmeniňiz diýip aýtmadymy? Bes musulman doganlar, bi musigy alatul lehw la'bike gynansak-da beter ýoň bolan wagty Çaý-çörek bolan wagty maşyna münseň-de bar, öýe barsaň-da bar, mobaýllar doly. Ynsan gerek mundan göwresini çekmeli, mundan gulagyny saklamaly. Bu bir haram zatlar. Bir wagt Hezreti Ibn Omar diýen sahaba razyýallahu taala anhuma bilen Nafi diýen hyzmatkary bir ýaňa barýardylar diýe. Şonda bir ýaňadan aheň, saz, musigyň sesini eşitdi. Şonda iki elini gulagyna tutdy diýýär. Şo taýdan daş aldy, daş aldy, daş aldy. Eý, Nafyg diýdi, ýaňky ses gelýärmi indi diýdi. Onda ýok, gelenak diýdi. Şonda gulagyndan elini aýyrdy. Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem-de bir wagt diýdi, aheňiň, sazyň sesini eşidende şeýdip mübärek ellerini gulagyna tutup şeýdip geçdi şo taýdan diýdi. Biz-de şo pygambaryň ummaty, şo pygambary jan-u dil bilen gowurýas. Egerçe gyn, gerçe gyn, beter köpelipdir. Emme her kim özüni saklajak bolmaly. Innes-sem'a wal-basara wal-fuade kullu ulaike kana anhu mes'ula. Hudaý tebarek we taala aýtýar, Şu gulagy ki saňa berdim, halan zadyňy eşidip duň, bi bilen Kuran eşitmeli, zikr eşitmeli, ýagşy zatlar eşitmeli, ene-ataň sözüni eşitmeli, ogul-gyzyň sözüni eşitmeden çürim berdim, Kyýamet gününde mundan soraljakdyr. Mes'uldursyňyz, jogap bermelidirsiňiz diýip aýtýar. Emme ýene bir nokta ştada, ahyrky nokta. Hudaý tebareke we taala gördüňiz, Adam atany iki sany maddadan, unsurdan halk etdi. Deslap göwresini, äzalaryny, el-aýagyny tofrakdan, gumdan halk etdi. Soňra içine öz ruhundan üfledi. Ynsan tofrak bilen, gum bilen ruh diýen maddadan ýaradyldy. Ynsanyň jesedi, göwresi ýerden, Wa-lekad halagnal insane min sulaletin min tin. Ynsany biz şu ýerden bejerilen palçykdan ýaratdyk diýýär Hudaý Taala. Ynsanyň göwresi ýere maýyl. Şu ýeriň lezzetlerinden peýdalanjak. Oň gazasy iýilýän zatla, içilýän zatla, geýilýän eginbaşla, bi jaýla. Gahatile, uky, şehwet şu zatlary isleýär. Ahyrda barjak ýerde minhä halaknakum we fihä nuidukum. Ýene-de şol gum bolup, guma tebdil bolup gabryň eteginde ýatmaly ynsan. Emme ynsanyň ruhy nireden gaýtdy? Hudaý Tagala fenefahna fihi min ruhina öz ruhumyzdan ýokardan gaýtdy. Ynsanyň ruhy uly ýokaryny isleýär. Ýokary gidesi gelýär. Oň gazasy Bi iman, bi namaz, azan, zikir, Kuran, şu aýdylýan tesbihler, mänewiýetler musulman doganlar. Ahyrda barjak ýerde göň. Mu'min adam dünýäden ötende oň ruhy Hudaýa garşyn gider diýip aýtýar rowaýatlarda. Käde sen ajykýaň, susaýaň, ýadaýaň. Nämäň alamaty şi? Bedeniň gazasy tökenipdir. Indi bedeniňe sen iýip-içgi ber. Sen bedeniňe istirahat ber, bireme ýat. Nebsiň isleg, halaljak isleglerini birmejik gözle. Emme käde ýüregiň darykýa. Bir ýaňada durasyň gelmeýä. Gaýgylar, gusseler geliberýä ýok ýerinden. Perhaşger bolýaň, gaharjaňlanýaň. Sada ruhuň gazasy tökenipdir. Ruhuňy sen şarj etmeli. Mänewiýetle bilen, namaz bilen, Kuran bilen, doga bilen. Emme ekser adamlar ýalňyşýar daşdada. Ýürek darygy berende, gaýgylar, gussalar geliberende. Bireme ýüregimizi açaýly diýip jeňňele gitýäs, parka gitýäs. Ýa-da bir himiýaýy dermanlary atýas. Ol şaýat bir sagat, iki sagat seni ganymatlasyn, ýene öňki günüň. Bäzen birnäçe adamla aheňk gulak asýa, musygy gulak asýa, film gözleýä, ol öňküden-de beter etýä. Ruhuň gazasy o däl ahym musulman doganlar. Ruhuň seň namaz isleýä, ruhuň seň mesjide gelmekligi isleýä, ýagşy sözleri isleýä, imanyň takwiýet bolmaklygyny isleýä, ýagşy adamlaň ýanyna barmaklygyny isleýä. Bir azmaýyş etde, imtihan etde gör, şola ýalak ýagdaýa giriftar bolaňda, gije ýarynda bir turda, kybla bakda iki reket namaz okyda öz ajizligiňi, hiç zatlygyňy Hudaý Tebärek we Taala ýalbarda, Eý bar Hudaýa, şu ýüregime giňlik bereweri, dogry ýola hidaýat bereweri, saglyk bereweri, bi öz bi şeýle gowy zatlary bereweri diýipde Hudaý Tebärek we Taala bilen munajat et, ruhuň şonda näjele bolýar, behiştde gezip ýören ýaly ehsas edersiň. Ruhuň keýp eder, mänewiýetden doly bolarsyň. Şondan çüri Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem näme diýýärdi? Erihna biha ýa Bilal. Eý Belal azançym, deslapky muazzin hukumeti islamyda azan çekde bizi şu dünýäň gaýgylaryndan, gusselerinden rahat edewer diýipdi, azan çek bar diýip aýdartdy. Halil ibn Ahmede Farahidi diýe geçen ulamalaň biri ilmi aruzyň wazyňy, ýagny şeýerde wezniniň weznu kafiýesine ilmi aruz diýilýä, şony bena eden, şony tapan, şony döreden beýik ynsan bir garyp adamypdy diýe. Bir kümediň içinde gadym Nejde diýilýä, gün ursa günüň nury urupdy içine, ýagyn ýagsa damjalapdy. Şeýle oňartdy. Emme oň şägirtleri şo ylym bilen dünýä barsyny gazandyla diýýä. Şol aýtýa şo bozork bar, şo kümejiň içinde bir otagyň içinde ýaşaýan, käde gaýgyla gelýä, gossele gelýä, beýleki adamlaň ýagdaýyny gözläp, gafymy ýapypda iki reket namaz okyýan, Hudaýyma ýalbarýan, şol gosseler, şo gaýgylar, şo ýürek darykmalar nirä gideni belli bolmaýa, gafydan aňyrda beýleki adamlara gitýä diýip aýtýa. Äý, muňa özi garypmyşdyk. Ýok. Ibrahim ibn Edhem diýip bir padeşa geçipdir, bir öwlüýä geçipdir, Kuddise sirruh. Şahzada adam. Hijretiň ýüzlenji ýylynda dünýä gelip, 161-lenji ýylynda dünýäden ötýär. Atasy-da padeşa, soňra özüne ýetýär, Belh ýurdunyň padeşasy bolýar. Bygadar döwerek-daşynda adamy käntdi, bir ýaňa gidende öňünden 40 nefer, yzyndan 40 nefer, öňünden 40 nefer gyzyldan galkanly bilen, seperli bilen, yzyndan 40 nefer gyzyldan tokmakly bilen şundan muhafazat ederdi. Bir gije kasrynda Köşüginde tagtyň üstünde gyşaryp ýatyka depeden ses gelýär, takyr-tukur. Eý, biri barmy, näme etýäň? Onda bir adam gygyrýar, biri bir ses gelýär, Men-ä düýämi ýitirdim. Seň gasryň üstünde düýämi gözläpmen. Eý, nadan adam diýýär. Heý-de gasryň üstünde düýe boljakmy, düýe düýäniň düz ýaňagy gider, oýa gider diýip aýtýar. Eý, sen nadanmy, men nadan diýýär. Şu gasyr bilen, şu köşük bilen, şu tagt bilen näjere Hudaýa ýetjek sen diýip aýtýar. Şondan bir ýüregine bir od ýütürýär ýüreginde. Titiräp gitýär şondan. Ertir leşgeri bilen awa gitýär. Bir keýigiň yzynda ýeke özi gitýär, leşgerin leşgeri galýar. Şol keýik Hudaý tebarek we taalaň buýrugy bilen, emri bilen kepleýär. Eli hâzâ hulikta em bi hâzâ umirt? Eý, Ibrahim, sen şundan çüri ýaradyldyňmy? Şu ýöne wagtyňy bihuda geçirip, ýa şundan çüri şu bilen buýruldyňmy sen diýip. Şondan Özüni bilip, aglap-aglap, padeşalygyny şo tada äpberip, ugraýar. Ýolda bir çopan görýär, içmek geýgili, sopbaç geýgili, barýar ýanyna, görse öz çopany. Tamamy goýunlar seň özüňki bolsun diýýär. Taja padeşahy, ol padeşahy eginbaşlaryny oňa berip-de, oň içmegini, sopbaçyny geýip ugraýar. Mary diýen ýurda barýar. Şonda bir köprüden bir kör adam geçip barýardy diýýär. Şol aýagy taýyp, suwa gaçjak bolanda Allahümmehfazhu diýýär ýaňky Ibrahim ibn Edhemike padeşalygy Hudaý üçin äpberip gaýtdy. Äwwelin gadamda Hudaý tebarek we taala keramet köketdi. Hudaýa şony sakla diýende hawada muallak bolup durdy diýýär ýaňky adam kör adam. Adamlar baryp çekip aldy. Eý binäjre kerametli adam diýdiler Ibrahim ibn Edheme. Şondan gitdi Nişabura. Bir gawakda bir kewekde on ýyllap ybadat edip Mekge Medinä gidip bir wagt Dejle diýen ýurduň ýanynda ýyrtyk-ýirik eginbaşyny tikip otyka, ignejigi bilen bir posulja ignesi bilen bir adam diýdi. Belhiň padyşalygyny äpberip gaýdyp näme zat tapdyň sen diýdi. Şondan gürrüň edip otykala elindäki şol ignesi derýa suwa gaçdy diýýä. Eý, balykla, meň ignämi beriň diýdi. Müňlerçe balyk suwdan kellesini çykardy diýýä, her gaýsynyň agzynda gyzyllan igne bar diýýä. Ýok, men öz ignämi isleýän diýdi. Bir kiçijik balyk posulja ignesini getirdi berdi diýýä. Iňki kemterin, azterin tapan zadyma şi diýe, padyşalygymy öpberip, galanyny sen özüň pikir ediber diýe. Şol bozorkwar bir gürrüň aýtýar, musulman doganlar, Lew ýa'lemul muluk, padyşalygy gören beýik ynsan, Lew ýa'lemul muluk ma nahnu aleýhi lekateluna aleýha bis-suýuf. Eger padyşalar ike tahtlaryna, tac-u-mulklerine Şu iftihar etýärler, eger biziň şu magnawyýatda iki reket gije ýarynda okaýan namazymyzda eden zikru tesbihimizdäki lezzeti bilsetdiler, leşger çekip ellerine şemşir alyp biz bilen jeň edip şuny biziň elimizden aljak bolardylar, emme heýf bilmeýär ola diýip aýtýar. Bes magnawyýet gerek ruha musulman doganlar. Wagtym boldy emme ahyrkyja gürrüň gürrüň tekmil bolsun. Möwlana bir mesel getirýär, wagan ynsany pikire goýýar. Bir adam 30 ýyllap işledi diýýär. Gijesini gündiz edip, bireme maly mülk serweti üşürip bir ýer aldy diýýär bir ýaňadan. Ýene 30 ýyllap işläp, ýygnanja serwetine şol ýerden jaý saldy diýýär. Indi jaýy tekmil bolup, jaýyna girmeli bolanda, barýarka döwletiň adamlary, mämurlar öňüne geçdi, Sen girip bilmeýäňmi jaýa diýdiler. O näme diýip, Sen ýalňyşyp başga biriniň ýerinden jaý salypdyrsyň diýdiler. Möwlana diýýär, Eý, ynsan, eý, eşidip duran, seň meň meselim haşy. Biziň-de iki däne ýerimiz bar. Birine göwre, beden diýerler, toprakdan, gumdan ýaradylan, birine ruh diýerler, Hudaý tebärek we taala öz ruhundan. Ekser adamlar şol äsli ýeri, äsli öz mulky, şol bedenimikä diýip, gulluk barsyny şoňa etýär. Şony ösdürjek, şony semritjek, şony awadanlajak, şo bir wagt bir zat bolsa dükdere äkitjek. Emme ekser adamlar ol mänewiýetden, ruhdan habary ýok. Işdi Melekül möwt gelip jan bermeli bolup ölmeli bolanda indi bedenini äkitjekkä ýok sen äsli ýeriň ruhuň etdi ony sen gözlemediň birki äpberik gitmeli ýere täwil bermeli muniki ýerde gum bolup ýeriň özünde tamam dargap gitmeli sen ruhuňa sen gullama ruhuňa gulluk etmelitdiň emme sen ony hiç zat etmediň sen indi hiç zat eliň boş gitmeli diýip aýdarla diýe Der zemine merduman hane meken, Der zemine merduman hane mekun, Kare hut kun, kare bigane mekun. Der zemine merduman hane mekun, Nähadar owadan aýdypdyr. Kare hut kun, kare bigane mekun, Kist bigane, tene hakiýe to, Kez beraýe ust gamnakiýe to diýýär. Hudaý tebareke we taala hemmämize towfyk we enaýat bersin. Günbe-günden magnawyýatlarymyzy Hudaý tebarek we taala iman, islam magnawyýatlary artdyrsyn. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyr demde iman, ahyratda behişdi jawidan nesip etsin. Her gaýsymyz bir Alham, üç Kulhuwallah okybereli.